Salam ähwalar. Bu video gözellik söýärler üçin, şeýlekem gözellik görüp bilýärler üçin. Elbetde ýakynda el iş şowa başlaýar. Bu näme şow diýanyňyz bar bolsa, onu ol Bitva salonov, ýagny salonlaryň göreşi. Bu şowa Türkmenistanyň çägindäki ähli salonlar, şeýlekem ähli masterler gatnaşyp biler. 3 tane jüri, 3 tane şert, 3 tane ulu bayrak bolar. 3 jürini biz soň abiýabid ederiz. Ýöne 3 ugur, ýagny iň owadan köýnek, iň owadan prическа, iň owadan makyaj. Kimde kim gatnaşjak bolsa, anha Aynulyan sahypasyna ýazyp goşulyp bilerler. Biziň maksadymyz türkmen diyarlaryň gözelligine gözellik goşmak, şeýlekem masterlaryň hassa tejribesini ýüze çykarmak. Sag bolun, biz size garaşýar.